Dünýäniň 17 döwletinde şolsanda Türkmenistanda hem ýaşaýanlar çenden aşy suw stresinden ejir çekip, bu ýurtlarda suw üçinçiliginiň ýagdaýy tas nolu deň bolup, uzakly günüň dowamında kranlardan suw aktarylmaýar diýip, bütün dünýä resurslar institutunyň sişenbe güni ýaýradan hasabatynda aýdylýar. Akveduk suw riskiniň atlasy hasabatynda ýurtlaryň %100 bolýan suw stresleri, gurukçylyk ähtimallyklary we derýalaryň hanasyndan çykmak mümkinçilikleri teljerilýär. Bu ýagdaýlardan has köp ejir çekýän dünýäniň 17 döwletinde, şolsanda Türkmenistanda hem owa hojalyk we senagat budaklary, şeýle-de munitsipalitetler her ýylda 50 türli suwuň 80% töweregini harçlaýarlar diýip, bütün dünýä resurslar institutu belleýär. Suw stresi ýaly uly krizis barada hiç kim gurrun etmeýär. Munyň netijeleri adyk etmezçiligi, konflikt we migrasiýa, şeýle-de maliýe durnuksuzlygy ýaly ýagdaýlary öz içine alýar diýip, bütün dünýä resurslar institutunyň ýolbaşçysy Andrew Steer belledi. Hasabatda suw stresinden has köp ejir çekýän 17 ýurduň arasynda Türkmenistandan başga da Katar, Israil, Livan, Eýran, Ýordaniýa, Liwiýa, Kuweyt, Saudy Arabystany, Eritreýa, Birleşen Arap Emirlikleri, San Marino, Bahrein, Hindistan, Pakistan, Oman we Botswana hem agzalýar. Ýeri elinde bellese hasabatda Türkmenistan umumy 160 ýurtdan ibarat sanawda 16-njy orunda ýerleşdirildi. Galy berse-de Azatlyk radiosu ýurduň durly pudoklaryndaki suw ýetmezçilikleri barada dowamly maglumatlary berip gelýär. Sol bir wagtda türkmen resmileri ýurtdaky suw ýetmezçiligi, Garagum derýasynyň we beýleki iri suw detgalarynyň netijeli ulanylmaýandygy, ýerleriň şoğradylmagynyň dowam edýändigi we keşleriň gazylmaýandygy, paxtaçylykda we beýleki owa hojalyk işlerinde onlar çillap ulanylýan mezburi zähmetiň adamlary daşary ýurtlardan iş gözlemäge iterýändigi barada ýerli tinçilerin we bilermenleriň aýdan delillerini agdaman, daýhançylyk önüm öndürmek üçin ähli sertleriň döredilenligi baradaky sözlerini tekrarlaýarlar.